Alnyň bagtyň bolsun, Ýunus jan oglum. Ýüregiň päkligin ömrüňe sürsün. Mähriň we mertebäň, beýik zehiniň durmuşyň ajysyn müdimi ýeňsin. Nesihatyn diňle ene ýüreginiň. Kynçylyk öňünde başyňy egme. Alla synagydyr diýip ýöräber, başarsaň ejiziň göwnüne degme. Juda uly külpet gördük dünýäde, töhmet belasyny dadarda ykbal. Biz şonda-da Allaň synagy diýip dikelip ýöredik, raýymyz ýykman. Her işde haýyr bar, her işde bähbit. Haýyry, bähbidi ýaryňyz bolsun. Eliňizde hiç zat galmadyk çagy kalbyňyzda namys, aryňyz bolsun. Göwün saýlan ýaryň wepasy bilen ak bagta beslenen menziller geçiň. Dogry ýol görkezsin Beýik Biribar, ýagşy ynsanlaryň gapysyny açyň. Aýlar, Ýunus, Ýusup, Dawut perzentlem, hiç kim size erbet gözden bakmasyn. Bagtyňyzy guruň halallyk bilen, Allam penasynda gorap saklasyn. Siz gülseňiz biziň ýollarymyz ýagty, Her biriňiz şirin janym ýalydyr. Mährem käbäňiziň we kyblaňyzyň bagty bagtyňyza mydam baglydyr. Ýunusym, ýüregimiň bir parçasy, ömrümiň manysy, sylaglym, hormatlym, buýsanjym. Ýüreginiň mähri ýüzüne çykyp duran ogluň. Saýlap söýen ýaryň Gülzadaň bilen bagtyňyz açyk bolsun, ýollaryňyz ýagty bolsun, toýuňyz gutly bolsun!